بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى. يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. وما أعجلك عن قومك يا موسى قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا. ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي قال فما خطبك يا سامري قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي. قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا. إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا. يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا نحن أعلم بما يقولون
إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا. وألبت تحقيق وحيتك موسى عليه السلام أن أسر بعبادي إنك يريغن من بندلرم alıp فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا بس urgun şolar için asaňy bolar deryada qurak yol. La tahafu derken korkmagın Fir'aunyň laýyk bolmagyndan we la takhşa we ne korkmagyn deryada gark bolmakdan. Allah azza ve celle Hazreti Musa aleyhissalatu vesselam'a vahiy etdi. Kavmlaryny alıp Misirden çıkın deyip. Musa aleyhisselam kavmlaryny alıp Misirden çıktı. Olar sul hile ettiler. Fir'aunyň kavmuna Kıbti kavm dediler. Kıbti. Hazreti Musa aleyhisselam kavmlaryny Beni İsrailler. Kıbtilaryň aýallarynyň Beni İsraillerin aýallary ziwarat, kulaqalqa deyip, bilezik deyip, şöyle zatlar amanat aldılar. Billerin bir yerde toýumuz var. Şu toýumuza gitjek, şu pillasynda takınar ýanyk amanat beriň, soň getirip beres deyip. Soň bolsa üýlerinde çire ýakyp, hatta gidenini bilmezin deyip hemmesi akşam Misirden çykdylar. Her wagtki Fir'aun soň ertesi habar tapdy. Musa aleyhisselam kavmlaryny alyp çykan. Fir'aun on izine leşkerini alıp Musa aleyhisselam'ı takip etti. Deryanın yanrı baran pillasında Fir'aun leşkerleri bilen göründü. Musa aleyhisselam kavmlara etleri Musa sen etjeň etdiň dedi. Beni İsrailler hili serkeş kavm bolmaly. Indi aldın derya geliyor. Yeňseden Fir'aun leşkerleri gelýär, bular tutup alar. Hazreti Musa aleyhisselam kavmlaryna etdiler. Korkmaň, Allah biz bilen. Her wagt Allah azza we celle Hazreti Musa aleyhisselama vahiy etdi ki asaňy derya ur dip. Musa aleyhisselam asany derya urdy. Deryadan qurak ýol boldy. Laýam ýok, suwam ýok. Yani Musa aleyhisselamyň kavmlary, yani Yaqub aleyhisselamyň 10 ogly batdy. Her oglundan bir kabile qaydandy. Musa aleyhisselam asany derya urdy, 10 ýol boldy. Her kabile soň öz ýürejek ýoluny bildiler. Her wagtki Fir'aun osa bahrda leşkerler bilen gark boldy. Wa laqad awhayna ila Musa an asri bi ibadi. Wa elbette taqiq wahyetdik Musa aleyhisselamyň ki ýüregin seyir dip gije ýürümeklik aýtdy. Seyir etkin gije ýüregen meniň bendelerim alyp fadrib lahum bes urgun şolar için asaňy derya ur yol tariqan fil bahr bolar yol deryada yebesen qurak yol bolar laýsyz suwsuz la tahafu derken korkmagyn Fir'aunyň laýyk bolmagyndan wala takhşa ona korkmagyn deryada gark bolmakdan fa'atbahum Fir'aunu bi junudihi bes lahyk boldy olara Fir'aun leşkerini alyp her wagtki Musa aleyhisselam kavmlaryny alyp akşam ýüridi Fir'aun takip etdi onu. Fa'atbahum Fir'aunu bi junudihi bestir keçdi şolara ýa-da Fir'aun leşkerlerini alyp fagaşiyahum minel yemmi ma gaşiyahum bes büredi şolary deryanyň suwy ma gaşiyahum ol mukdaryky olary büredi. Yani çümürde Fir'aunilary deryanyň suwy ol mukdaryky olar çümürdi. Onun hakikatyny kança mukdar çümürdi onu Allah azza we celle'den başga hiç bilmeýär. Wa adalla Fir'aunu qawmahu wa ma hada. Gumra etdi Fir'aun öz kavmlaryny we ma hada olara dogry ýol görkezmedi. Ya bani İsrail qad anjaynakum min aduwikum wa adnakum janiba turil aymana. Allah azza we celle hitap etýär. Ya bani İsrail ey Yaqub aleyhisselamyň oglanlary qad anjaynakum min aduwikum tahqiq nejat berdik sizlere düşmanınızdan
yani Fir'aunu gark etmek bilen. Ve wa'adnakum janibut turil aymana. Wa'da berdik sizlere Kuh Turun, Tur dağının sağ kaptalı. Şerde bilen Allah Azza ve Celle Hazreti Musa Aleyhisselam'a münacat etmeklige vade verdi. Ve Tevrat sizlere bir kitap indirecek. Tevrat nazil edecek dip vade verdi. Yöne kavmlarında Tevrat al kitmane gelen bilen bileliginde hem 70 nefer olsun deydi. Tevrat bir depede nazil bolan eken. Bir depede emmesi kanca taxta bitilik gelen eken. Hazreti Musa Aleyhisselam kavmlarının 70 neferi bilak gitti. Allah Azza ve Celle Beni İsraillere eden ihsanatlarını yadvar ediyor. Ya Beni İsrail'e, ey Yakub Aleyhisselam oğlanları, kad enceynakum min aduvikum, tahqiq necat verdik sizlere düşmanınızdan, Fir'aun'dan onu gark etmek bilen, ve wa'adnakum janibut turil aymana, va'da verdik sizlere Tur dağının sağ kaptalını. Ve nazzalna aleykumul menne ve selva, nazil ettik, indirdik sizlere menne selva turencebin. Kulu min tayyibati ma razaqnakum. Yani Hazreti Musa Aleyhisselam vadi Tihte fillasında onların üstünde menne selva iniyordu. Yani qar yağan şekillek dağatandan ta gün doğunca asmandan iniyordu. Her insan için bir sağ. Ve nazzalna aleykumul menne ve selva, indirdik sizlerin üstüne de menne selva. Kulu min tayyibati ma razaqnakum. İyinler pakize, ol zatlardan iki rızık verdik sizlere. Şirin, halal. Ve la tetqav fihi, zahire etmen şonda bir gece gündizden köp. Feyahilla aleykum gazabi, bes yetişer sizlere menin gazabım. Ve men yahlil aleyhi gazabi faqad hava. Ve bir adamı ki yetişte şoňa men gazabım bestaqik halak boldy. Onun özü dozakyň düýbüne gaçar. Ve inni lagaffarun limen tabe ve amana. Ve bişek men mağfiret etgüçe geçirimle limen tabe ol adamı ki tövbe etse şirkten ve amana Allah azza ve celle peygamberine iman getirse ve amile salihan doğru amal etse Allah Taala'nın emreden zatını beca etse sümme ihteda ondan soň doğru yol lazım tutsa ta ölünce istikamet etse. Allah azza ve celle diyor bir adamı ki şirkten tövbe etse Allah Resulü yakin etse doğru amal etse ondan soň hidayeti lazım tutsa tör diş etse şunu geçiriyor eken Allah Taala mağfiret ediyor ve inni la gaffarun ve bişek men mağfiret etgüçe limen tabe ol adamniki tövbe etse şirkten ve amana Allah Resulü yakin etse ve amile salihan yaxşamal becaseke Allah Taala'nın emredenini sümme ihteda ondan soň hidayet yolu lazım tutsa ta ölünce istikamet etse. وَمَا عَجَلَكَ عَنْ قَوْمِكَ يَا مُوسَى. Hazreti Musa Aleyhisselam kavmlarından 70 nefer alıp Kuh Tur'a gitti. Ta ki Tevrat alıp gelse. Her vakti ki Musa Aleyhisselam Tur dağına kulay baran pillasında Allah Subhanahu ve Taala bilen gepleşmeklige şovq eden jahatly kavmlarından öňe düşüp gitti. Allah azza ve celle Musa Aleyhisselam'dan soradı: "Ve ma a'jalaka an qawmika ya Musa?" Ve näme qıstadı seni kavmingden ey Musa? Musa Aleyhisselam cevap vermekten hayran galyp durdy. Soň aýtdy: "Qala hum ulai ala athari." Musa Aleyhisselam aýtdy: "Şu kavmlarym men ýydymdy. Olara men ýydym süräk gelýär. Ve aciltu ileyke rabbi li tarza." Qıstandym sana Perwerdigara li tarza taki razi bolsaň. Taki hoş bolsaň. Yani qıstandım senin keramatyň jaýyna we bir mekany ki sen onu wada berdim maňa tejelliyatlaryny zahir etmek üçin. We sen bilen gepleşmek üçin. Ya Rab qıstandım diýdi. Taki sen hoş bolsaň. Näme üçin sen emrine itaat etmeklige tizlik etmek we sana berilen wadada wefa etmeklige tizlik etmek senin razylygyny tapmaklyga ziyat icap ediyor. Hazreti İbn Abbas sahibi diyor Allah Taala oğlum bilip duran te seni näme qıstadı
ey Musa kavmlarının tiz gelmekliğin dip soradı Allah Teala. Soramasa da Allah Teala bilip tutu. Amma lekin ve ma acelaka an kavmika ya Musa. Ey Musa kim gıstadı sen kavmlarından? Dip aytmaklığı rahmeten li Musa. Musa aleyhisselam'a Allah Teala rahmet edip ve ikramen lehu bi hadal qawl. Musa aleyhisselama Allah Teala şul qawl bilen yani izzetu ikramen etmek için ve teskinen li kalbihi Musa aleyhisselamın yüreğine teskin vermek için aydan ekan. Olmasa soramasa da Allah Teala bilip dur ona kavmlarının Musa aleyhisselamın izin sürak gelýänligini. Musa aleyhisselama Allah Teala ve ma acelekan kavmike ya Musa diýip aýtdy. Bira Musa aleyhisselama mihribanlyk edip, biram şo gep bilen Musa aleyhisselamın izzetu ikramını belend etmek için ve Musa aleyhisselamın yüreğine teskin etmek için. Musa aleyhisselam aýtdy: "Ve aciltu ileyke rabbi li tarda." Qıstandım sana ey Perwerdigar li tarda taki sen hoş basan. Qala fa inna qad fatanna qawmaka min ba'dika. Allah azza ve celle aytdy: "Besbi şek qad fatanna qawmaka min ba'dika." Taqiq imtihan ettik sen qawmyňy min ba'dika senden soň, sen gaýdanyndan soň. Her wagtki Allah azza ve celle wa'dasına wefa etdi Tawrat ata edişlik bilen. Her wagtki Musa aleyhisselam şu 70 nefer bilen ku turda 40 gece gündi boldular da çille. Bir çille boldular. Her wagtki Musa aleyhisselama Allah azza ve celle Tawrat ata etdi. Her wagtki soň Musa aleyhisselama Allah aýtdy: "Barynda kawmlaryň ýanyna gidiber." Ijazat berdi kawmlaryň ýanyna gaýtmaklyga. Şol wagtda Allah Taala Musa aleyhisselama aýtdy: "Biz senin kawmlaryňa sen gaýdaryndan soň fitnäge giriftar etdik." Olama ve adallahumus samiriyu gumra etti sen kavmlarına Samiri dedi Musa'yı Samiri. Allah Teala fitnenin nisbetini öz zatına verdi için onu halk eden için. Ve gumralığın nisbetini mesela Samiri'ye verdi. Ol gumralığı ol Musa aleyhisselam kavmlarını höjege ibadet ettirmeklige gumralığa kesbeden için. Şunu bilen Musa aleyhisselam kavmları bilen Mısır'dan hicret edip barıyor pillasında bir qowmyň bir kabilaň üstünden ötüpdiler. Ol kabilada ýaşaýanlar gösele paras eken, höjege Hudaý diýer eken. Şun ayal tabakalar kim akıl bolýar. Olaryň ayallary ya Musa aleyhisselam kowmlary şol gösele paraslary görüp olaryň höjege Hudaý diýen kowmlaryň duşundan ötüp olaryň halatlaryny görüp Musa aleyhisselamdan taqada edendiler. Ya Musa ja'alna ilahan kama lahum aliha. Ey Musa billere de bir Hudaý gurşap ber, hem çynan şu kowmlaryň hudasy bar eken. Şo diýdiler. Soň Musa-y Samiri diýip bir waty. Musa-y Samiri Musa-y Samiri'ne inese zinadan dogup, ondan soň öz janyny gorkup gaýsy bir dagyň deşiginde goýup gaýdan eken. Her wagtki ona Emmi babak pillasında Hazret Cebrail emin gelip barmagyndan süýdemdiren eken. Gün-günden ketdelki döwren eken. Her wagtki Hazret Cebrail emin atly gelip düşen pillasında atynyň toýnagynyň basan ýerlerinden her kısım terutaza güller gögörüp, terutaza güller gögörüp, giýalar uýsy beren eken. Bir wagt gelen pillasında Musa-y Samiri Hazret Cebrail eminiň atynyň toýnagynyň izinden topur alıp koyan eken. Kaýsy bir çygynçaga çygyp topur alıp koyan eken. Musa aleyhisselam 70 nefer kowmlary bilen Tawrat ekkelmäne kuhu tur gaýdan fillasynda. Soň Musa aleyhisselam kowmlary Beni İsrailler olaryň ayallary Fir'awnyň kowmlarynyň Kıptylardan bir näçe tylla diýip, kümüş diýip, ziwaratlar amanat alyndylar. Soň aýtdy şol tyllalaryňyzy maňa beriň, men guýup bereýin diýdi. Şunan kümüşü şeýle zatlar guýup goýulýar. Gaýsy bir zurupa çanak edip ýa-ha onu defçoý edip, ýene şeýle zurup edip onu guýulýar. Meselere şol kümüşleriňizi guýup bereýin diýdi. Ol mis gereken-de.
Son her wagty ki onu şolaryň ziwaratlaryny ki Kıbtilerin ayallarından toğra amanat o ariye talantılar hemmesine kuyup bir höjeğin suratını mertdir. Höjeğin suratını kuydu. Ol bir çimdik toprağı ki Hazret Cebrail aleyhisselamın atının ayağıydınan al koyup da şol çimdik toprağı şol kümüşten kuyup kurşan höjeğinin ağzına atayladı. Olbasa mö deyip kıygırdı. Sonra ayttı mana şol sizden Hudaýyňyz deydi. Musa bolsa Hudaýy niyatdan çykartdy. Somasa Beni İsrailler hemmesi 12.000 neperinden başgasy gösele paras boldular. Şol höjege aşagyna ýykylyp ibadet etýän boldular. Allah Subhanahu wa taala Musa aleyhisselama Tevratı berdi, vadesinde pürräýdi. Musa aleyhisselam Tevrat alany soň Allah taala aýtdy. Fe inna qad fatanna qawmaka min ba'dik. Besbişek bir tahqiq imtihan ettik sen kavmine senden soň. Ve adallahumus samiriyu gumrah etti oları samiri. İmam-ı Bagawi etýär, olar 6 nefer ekenler. Höjege ibadet etmeklige müptela bolan ekenler. 12.000'den başgasy. Allama Bagawi etýär, olar Musa aleyhisselam kavmlary 6 nefer eken, höjege ibadet etmeklige fitne giriftar boldular 12.000'den başgasy. Ve Musa Samiri hem Beni İsraillere nisbet berilýär eken, ona Samira diýilýär eken. Adı Musa bin Zafr diýär eken. Ol adam munafyk eken, İslam zahir eden eken. Onuň özi pada ibadet etýän kowmlardan gösele paraslardan eken. Ve adallahumus Samiri gumrah etdi şu Beni İsraillere Samiri. Feraja Musa ila kavmihi bes geldi Musa aleyhisselam kavminin yanına 40 günü dolandan soň, Tevrat alandan soň geldi, qadbana asifa. Qaharlanyp kavmlaryna, gaty perişan we gamgyn bolup olaryň eden işlerine. Qala Musa aleyhisselam kavmlaryna aýtdy, o wagty ki görse kavmlary höjege ibadet edip gösele paras bolan. Ya kavmi elem ya'idukum rabbukum wa'dan hasana. Ey meniň kavmlarym aya wada bermedimi sizlere Perwerdigaryňyz wa'dan hasanan ýagşy wada. Ya kavmi elem ya'idukum rabbukum wa'dan hasana. Ey meniň kavmlarym aya wada bermedimi sizlere Perwerdigaryňyz ýagşy wada. Şu taryk bilen ikisillere Tevrat berjek diýip wada edente, ol Tevratda hidayet nur wady. Efe ta'ala aleykumul ahdu aya wes uzin boldumy sizlere zamana. Yani meniň sizlerden jida bolan zamanam köp wagt boldumy? Köp wagtdan bolan 40 gündan. Efe ta'ala aleykumul ahd aya bes uzin boldumy sizlere ahd, yani meniň sizlerden jida bolan zamanam. Em aradtum en yahilla ya iradetdiňizmi en yahilla aleykum inki wajib bolsa sizlere gazabun min rabbikum gazab Perwerdigaryňyz tarapdan höjege ibadet edeniňiz sebepli. Fa-akhlaftum maw'idi bes hilaf etdiňiz maňa beren wadaňyzda, imanyňyzda mahkem durjak. Näme-ki emretseň şo emrini tutjak diýip wada berdiňiz, wadaňyzda hilaf etdiňiz. Qalu Musa aleyhisselamyň kowmlary aýtdylar: "Ma akhlafna maw'idaka bimilkina." Hilaf etmedik bizler sana beren wadamyzdaki imanda mahkem duras diýip, bimilkina öz kudret we ihtiýarymyz bilen hilaf etmedik. Walakinna hummilna walakin bizler teklip berildik. Awzaran min zinatil qawm. Şöyle agyrlyklara kowmyň zinetinden, yani olaryň ziwaratlaryndan eki onu Firavun kowmundan olar Mısır'dan çykyp gaýtjak pillasynda falan yerde bu toýumuz var, yani toýumuz var, toýumuzda takınjak diýip amanat alantylar. Soň ol ziwaratlary bolsa höjegiň suratynda guýup ağzınadan Musa Samiri şol şimdik toprak onu Hazreti Cebrail meniň atynyň toýnagyndan alantı. Aşon taşlap olbasa höjegiň sesi şekillik edip gıygırdı. Ana şol fitne sebepildi. Walakinna hummilna awzaran walakin bizler teklip berildik awzaran şöyle kynçylyklara min zinatil qawm kowmyň zinetinden ki ziwaratlaryndan ki onu Firavun kowmundan amanat alantylar. Faqadafnaha bes guýdyk şonu otda.
فكذلك ألقى السامري بشكل قيد سامري موسى سامري فأخرج لهم إجلا جسدا له خوار بس çıkardı موسى سامري şu beni İsrailler için iclen bir höcek ceseden höceğin cesedine lehu huvar höceğin cesedine ki ağzına şu Hazret Cebrail eminin atının toynağın basan yerinden topralantı şon taşlantı lehu huvar bat şona padanın sesi şekilli İmam Qadadet diyor Samri olara aytdı sizler şol zivaratlarınızı mağa berin men kuyup bereyin deydi mis gereken her wagt iki soň padanın höjegiň suratyny kuydy da soň agzyna bolsa şol bir kabda bir kısım toprak ki Hazreti Cebrail eminin atynyň izinden alantı şonu agzyna zygdy ol höjek soň mö deydi soň näme deydi faqalu Samri aýtdylar ya Samri'nin fitnesine giriftar bolanlar aýtdylar hada ilahukum ve ilahu Musa penesi aýtdylar Samri we Samri'nin fitnesine giriftar bolanlar höjege Hudaý diýenler hada ilahukum şuldur sillaryň Hudaýyňyz ve ilahu Musa penesiye ve Musa'nın Hudaýyny penesiye bes Musa ýatdan çykardy Musa'ndan gapyl bolup diýdi Hudaýyny talap edip kuhu tur gitdi efela yarawna alla yerju ileyhim qawlan Allah azza ve celle ayabet görmüyorlarmı alla yerju ileyhim qawlan şol höjeňi kümüşden höjeň suratyny berip oňa agdan adam bolsa şol Hazret Cebrail eminin atynyň toynağyn basan yerden alınan topurdan zygyp mödi qygyrýan zadyň özi olara gepläp bilmiyor olaryň gepine jogap berip bilmiyor ol soň nädip Hudaý bolup biler ol faýda da metirip bilmiyor zarra metirip bilmiyor olar nädip Hudaý bolar haýaşyňa garamýarmy diýär Efela yarawna aya bes görmedilermi? Ella yerju ileyhim qawlan. Gepläp bilen ýok şolara kelamyny. Oýany olaryň gepine jogabyn berip bilen ýok. Otaň nenen ol Hudaý bolup bilen. Wala yemliku lahum zarran wala nafa. Oýany malik bolup bilen ýok şolara zarar ýetirmeklige, ona paýda ýetirmeklige. Walaqad qala lahum Harun min qawl. Wa elbette taqiq aýt şolara Harun aleyhissalam şundan Ya qawmi innama futintum bihi. Hazrat Musa aleyhissalam kuhutur Tawrat kelmene giden pillasinde Hazrat Harun aleyhissalamy jaýyna qaýym makam edip gidenti. Wa laqad qala lahum Harun min qawl wa elbette taqiq aýt şolara Harun mundan. Ya qawmi innama futintum bihi. Ya qawmi innama futintum bihi. Ey meniň qowmlarym bişek imtihan edildiňiz sizler höjege ibadet etmek bilen. Wa inna rabbakumur rahmanu fattabi'uni wa ati'u emri ve bi şeksillerin Rabbiniz Rahman Allah azza ve celle ki onun vücudu mihribanlığın eseri ve bu höjege ibadet etmekliğiniz mihribanlığa doğru değil. Fattabi'uni bes maňa tirkeşiňler Allah azza ve celle bir bilmekde sabit durmakta. Ve etiyu emri ve men emrime itaat edin. Höjege ibadet etmeni goýun diýdi. Hazreti Harun aleyhissalam olara nasihat berdi. Ey meniň kowmlarym, innema futintum bihi. Bişek sizler fitne giriftar edildiňiz, imtihana giriftar edildiňiz höjege ibadet etmek bilen. Sizleriň Rabbiniz höjek däl. Ve inna rabbakumur rahman. Ve bişek sizleriň Rabbiniz Allah azza ve celle. Fattabi'uni maňa tirkeşiňler Allah azza ve celle bir bilmekde ve ati'u emri ve men emrime itaat edin höjege ibadet etmek terk etmekde diýer. Qalu Musa aleyhissalam kowmlara aýtdylar len nebraha aleyhi akifina hatta yerje ileyna Musa hemişe bolar akifin yani şol höjege müjawir şoňa ibadet etdiýän hatta yerji ileyna Musa hatta gelinçe bilen yanımıza Musa. Musa aleyhissalam gelinçe bizler aşul höjege müjawir boljak diýdiler. Yani bulara ibadet etdiýän boljak. Qalu Musa aleyhissalam kowmlara aýtdylar len nebraha aleyhi hemişe olar bizler şul höjege ibadet etmekde akifin müjawir hatta yerji ileyna Musa hatta gelinçe bilen yanımıza Musa. Musa
aleyhisselam görünçe bizler ayrılmıyoruz deydi bu höjekten. Harun aleyhisselam olardan cida oldu 10.000 nefer bilen. Olar höjege ibadet etmediler. Her wagtki Musa aleyhisselam gelip gördü, olar höjegin daşında raks edip yatýarlar. Her wagtki Musa aleyhisselam kohuturdan gelip gördüler, olar höjegin daşında raks edip yatýarlar. Hazret Musa aleyhisselam ahaza bi ra'si ahihi yejurruhu ileyh. Musa aleyhisselam öz dogonunun kellesinden tuttu, saçından özüne karşı tartdı. Yani Musa aleyhisselam Harun aleyhisselamın saçından tuttu sağ eli bilen. Çep eli bilen bolsa saqqalından tuttu şöyle tartın ekin özüne. Qala ya Harun ma menaka iz ra'aytahum dallu. Ey Harun, kim gaytardy seni, kim manetdi seni iz ra'aytahum dallu. O wagtki gördüň şolary dallu gumra boldular höjege ibadet etmek bilen. Ella tettebi'an ayat tirkeşmediňmi maňa? Efe asayte emri aya besne parman bolduňmy sen men emrime? Qala yebne umma la ta'khudh bi lihyati we la bi ra'si. Hazrat Harun aleyhisselam etler yebne umma ey meniň enemiň ogly. Ene Harun aleyhisselam bilen Musa aleyhisselam ene bir dogan eken. Ene bir dogan, inesi bir eken ikisini. Ene bir dogan. Musa aleyhisselama Harun aleyhisselam etdi. Yebne umma ey meniň enemiň ogly. La ta'khudh bi lihyati tutmagyn meniň saqqalymdan we la bi ra'si saçymdanam tutma. Kellämdanam tutma. La ta'khudh bi lihyati we la bi ra'si tutmagyn meniň saqqalymdan we la kellämiň saçymdan diýdi. Hazrat Musa aleyhisselam gaty qahar eden jehatli tartan eken. Şundan bildiripdir. Tulab ekran bilen. Saqqaly tutmaklyk ona yaxşı däl eken. Soň qırmak näme qılmak? Saqqal qırmak, gaýçylap zowmak. Hazrat Harun aleyhisselam Musa aleyhisselam näme diýdiler? La ta'khudh bi lihyati we la bi ra'si. Enemiň ogly meniň saqqalymdan tutma. Kellem saçyndan tutma. Inni khashitu an taqula farraqta bayna bani Israil we lam tarqub qawli. Bişek men gorkdum. Aýtmaklygyndan bölüpsiň beni İsrailleriň ortasyny we lam tarqub qawli we meniň wesiýetim tutmapsyň diýip aýdarsyň diýip gorkdum diýdiler. Hazrat Musa aleyhisselam ensine wesiýet berentide ahlupni fi qawmi we asli. Meniň kowmlarymda maňa janişin bol we bulary islah et diýip. Sen maňa tapşyrypdyň bulary ortasyna ihtilap getirme. Men kowmlarymda maňa janişin bol. Ortasyny islah et diýipdiň. Şol nesihatymy tutmak üçin men bulara nesihat edip gördüm, nesihatymy tutmady, soň goýdum diýdi. Inni khashitu beşek men gorkdum en taqula senin aýtmaklygyndan farraqta beyne beni İsrail. Beni İsrailň ortasyny jida etdiň. Ve lem tarqub qawli ve meniň qawlumy wesiýetim tutmadyň diýip aýdarsyň diýip şondan gorkdum diýdi. Qala Musa aleyhisselam soň Musa Samiriye bakdy. Qala fema khatbuka ya Samiriyo besname senin matlubyň ey Samiri büýle etmekden, merdimleri gumra etmekden. Qala basurtu bima lam yabsuru bihi. Musa Samiriye etdi, gördüm men ol zady ki gören ýoklar. İbn Abbas aýtýar, Musa Samirine inese dogup bir dağın deşiginde goýan eken. Yani inesi zinadan doğan eken. Soň öz janynyň gorkup dağın deşiginde goýan eken. Hazreti Cibril gelip ona barmagyny süýdemdirýär eken. Barmagyny süýdemdirýär eken. Her wagty atly gelen pillasynda onuň atynyň toýnagynyň basan ýerinden kysma-kysym giýalar gögörýär eken. Şunun özünde bir eser badi bol, bir çimdik şunu alyp goýan eken jemlep. Musa Samiriye basurutu bima lam yabsuru bihi. Gördüm men ol zady ki gören ýoklar şonu. Şol Hazreti Cibril meniň atynyň toýnagynyň basan ýerindäki topurda hem şol hikmet bar eken. Näme zada taşlada, näme zat boldysa şöyle bolýar eken-de. Şol topura höjek şol diýwaratlardan kümüşden gurşalan quyulup gurşanan höjek agdyna taýlap gıýgyr diýdi. Gıýgyrdy mölap. Faqavatu qawzatan min athari rasul. Bes aldım bir qabza, bir qysym, yani Hazrat Cibriliň atynyň ýygynyň diýdi.
Fenebeztuha bes taşladım şonu höjeň agzyna diýdi. O kumuşdan gurşulan, uýup gurşulan höjeň agzyna taşladım. Wa kezalika sawwalat li nefsi wa şekilli zinet berdi maňa nefsim. Qala Musa aleyhisselam aýtdy ona: "Fezheb fe inne leke fil hayati en taqula la misasa." Musa aleyhisselam Musa Samiri aýtdy: "Fezheb, men ýanymdan git. Fe inne leke fil hayati besbişek bar sana dünýäniň dirçiliginde madam iki diri bolsaň Allah tarapdan sana azap bar. En taqula la misasa aýtmaklyň Guran adamga la misasa. Yani maňa el degirmekliňe ijazy ýok diýip aýdarsyn." Musa aleyhisselam ol Musa Samiri aýtdy: "Fezheb, bes gitgin meniň ýanymdan. Fe inne leke fil hayati besbişek bar sana dirçilikde dünýäniň diriliginde dünýäde zinde gelseň Allah azza we jelle tarapdan sana ceza şulki en taqula la misasa. Aydarsın her bir gören adamga la misasa. El degirmekliň mümkün däl diýip. Ýöne ondan murat Musa Samiri çöle çykyp jengellere çykyp gitdi diýer. Derrendeler bilen, wahşy janawarlar bilen, goýaky wahşy janawarlar bilen adamdan nifret etýän, adam görse gatjar. Şu rakam wahşy bolup gitdi diýer. Hatta asıl wahşy bolup soň wafat tapdy, öldü. Ve inne leke mev'iden len tuhlafa ve bişek bar sen üçin ey Samiri ve edeba Allah tarapdan Allah'ın azap vermeklik ahiretde len tuhlafa hergiz ona sen hilaf edilmeýäsin. Hergiz sana azap vermekde hergiz sana Allah azza ve celle azap vermekde hilaf etmeýär. Belki sana dünyada azap görenünden soň, dünyada jengeli bolup, zerrende bolup, yaşap, har bolup ölenden soň o dünýäde hem Allah Taalanyň azaby oňa bar eken. Musa Samiri dünýäde yani ýet közi, o wahşy gaçak haýwanatlar şekillek bolup öldü, har bolup öldü. Ondan soň Allah azza we jelle ona ahiretde hem qyn hatarnak azaplar ona ata etmeli. Hazrat Musa aleyhisselam Musa Samiri aýtdy: "Fezheb fe inne leke fil hayati." Gitgin men ýanymdan besbeşek bar sana dünýäniň zindeliginde madam iki diýir gelseň en taqula la misasa. Aýtmaklyň her bir gören adamga maňa el degirmekliň mümkün däl diýip. Yani bir adama ki hiç kim el degmese, saçlary, sakallary ösüp derrende ýanak bolup, insani şekil suratdan aýrylyp, o çynan gaçak haýwanatlar bole adam görse bozy gaçak. Şu rakam bolup har bolup öldü. Ve inne leke mev'iden len tuhlafa. Ve bişek bar sen üçin ey Samiri Allah azza we jelle tarapdan wada ahiretde Allah'ın azap vermekliği len tuhlafa hergiz ona hilaf edilmeýäsin. Wanzur ila ilahika allazi zalta alayhi akifa lanuharriqannahu thumma lanansifannahu fil yemmi nasfan. Ve qaragyn Hudaýyňa ki sen onu Hudaý guman etdiň batyl tarikada. Allazi zalta alayhi akifa. O şekilde batıl Hudaýyňa ki sen ona yıkıldın. Ona Hudaý diýip ibadet etdiň. Lanuharriqannahu. Elbetde onu küýdüres. O da küýdüs diýdi. Thumma lanansifannahu fil yemmi nasfa. Ondan soň çaşyrar şonu derýada çaşyrmaklygyny. Hatta onun zatam galmaz, eseram galmaz diýdi. İnnemâ ilâhukumullâhullezî lâ ilâhe illâhu. Bişek sizleriň Hudaýyňa ibadet etmeklige mustahik zat Allah'dır. Ellezî lâ ilâhe illâhu. O şekil Allah ki yok mabud şu Allah'dan başga. Vesi'a kulle şeyin ilma. Vesi'a kulle şeyin ilma. Haqiň boldy Allah Taala her bir zata ilim ýüzünden. Allah azza we celle'in ilmi her bir zata wesi. Ola höjegi ki bar onun agzyna topur Hazrat Cebrail eminiň atynyň izinden alynan topragy agzyna taýlasaň gygyrsa ondan soň küýse ol Hudaý bolmaýar. Hudaý boljak zat hemme zada ilmi ýetişip duran zat bolýar. Olaryň Hudaý diýip ona ýykylyp ibadet eden zatyny Musa aleyhisselam küýdürip ondan soň derýa taýlap gobardy. Bölek edip. Hudaý bolýan zat küýmeýär.
Aşondan bildirdi ki onların ibadet edilen zatları batıl eken. Ve Allah subhanahu ve taala yani vasi'a kulli şeyin ilma. Giyin boldu Allah Taala'nın ve her bir zata ilim yüzünden. Allah Taala'nın ilmi her bir zata vasi. Allah Taala'nın ilmi her bir zata yetişip duran. Kezalike naqsu aleyke min enba'i ma qad sabaq. Allah azza ve celle peygamberimize hitap ediyor. Kezalike şekilde naqsu aleyke beyan ediyor sana min enba'i ma qad sabaq. Öňde öten habarlardan, öňke öten ummatlaryň wagtynda öten habarlardan sana beyan etýäs. Sen özüňe göredileri üçin we ilmiňe ziyadalyk üçin. Wa qad ataynaka min ladunna zikra ve tahqiq berdik sana öz ýanymyzdan zikir. Yani Kur'an berdik ki şul kıssalar çolap bolup duran. Men a'rada anhu bir adamy ki şu Kur'anyň yüz döndürse fe innehu yahmilu yawmal kıyameti wizra ve şekşinin özü göterir kıyamatda wizran şöyle agramik yani günahın agramını göter. Halidine fiha hemişe olan halatda sol günahda cezada ve sa'alahum yawmal kıyameti himla ve bet boldu onlar için kıyamettun onların götürýän zatları. Yawma yunfahu fis-sure kıyamettun bir günü ki sur çalınır. Ve nahşurul mücrimine yawma izin zurqa ve hasretes üçres mücrimler şolgun kıyamettun zurqa gözleri gömgök. Günahkarlar Allah azza ve celle'nin yanına haşredilen pillasında onların gözleri gömgök bolýar. Ol adamları ki gözleri gök bolsa eswa'il elwan dipdir. Onun rengen bet bolýar. O gözü gök adamların rengen bet bolýar dipdir. Ya başga bir ayete gelýek, "Ve nahşuruhum yawmal kıyameti a'ma ve haşretes üçres şolar kıyamettul kör." Ve nahşurul mücrimine yawma izin zurqa ve haşretes mücrimlere günahkarlar kıyametun zurqa zurqul uyun gözleri gömgök. Ya gözleri kör. Yetahafetuna beynehum. Öz ortalarında pıtırdaşıp gepleşerler. İn lebistum illa aşra. Duruňyz ýoksylar meger 10 gün. Duruňyz ýoksylar dünyada meger 10 gece gündüz duransyňyz. Yani dünyada duran müddetlerini kim görerler dipdir. Ya kaburda duran müddetlerini kim görerler? 10 gece gündüz durandyrs dip pikir eder. Nahnu a'lamu bima yaqulun. Allah azza ve celle diyor. Biz ökde bilýäs ol dadyky olar aýtýarlar. İz yaqulu emsaluhum tariqatan. O wagtki aýtýar şolaryň ra'y yüzünden adylragy, akıl yüzünden rajihragy, yani akyllyragy aýtýar. In labistum illa yawman. Duruňyz ýoksylar meger bir gün. Yani şolaryň akyllyragy aýtýar ki sizler dünýada ya alamy barzah kaburda duruňyz ýok meger bir gün durarsyňyz. Yani dünýada duran müddetlerini kim görýärler? Yani dünýäniň zaýil bolan üçin. Ya kaburlarda duran müddetlerini az görýärler. Allah azza ve celle olaryň yani akyllyragy, pikirliragy aýtýar. In labistum illa yawma. Duruňyz ýoksylar meger bir gün.